Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2021-2025 ýyllar üçin döwlet maksatnamasyna Türkmenistanda 2019-2025 ýyllarda sanly ykdysadyýety ösürmegiň konsepsiýasyna kesgitlenen wezipelerden ugur alyp, ýaşlary innovasiýa we maglumat tehnologiýalary ugrukdurmak, höwetlendirmek maksady bilen geçirilen bu bätleşik zekini ýaşlary ýüze çykarmakda uly ähmiýete eýe boldy. Ýurdumyzyň mekdep okuwçylary bätleşiň düzgünlamasyna laýyklykda akylly öý we robototehnika ýaly iki görnüş boýunça özara bätleşdiler. Akylly öý tatlama dörüjülük bätleşigini okuwçylary ýekelikde hut özüniň taýýarlan tatlamalary bilen tanışdyrmak, olar barada gurrun bermek görnüşinde şeýlede robot bätleşigini okuwçylary ýekelikde öz taýýarlan robotlarynyň ukyplaryny görkezmek arkaly ukyp başarnyklaryny beýan etdiler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, hormatly prezidentimde göpaly giň dünýä garaýşly, ruhberent ýaş netli kemaly getirmek, ýaşlarda täze döwrebap tehnologiýalara erk etmegenliklerini ösürmek hemde daşary ýurt tejribelerine gazaklanmalaryny ýokarlandyrmak, ýaşlaryň arasynda zehini ýaşlary ýüze çykarmak hemde olary höwetlendirmek ugruna netijeli işler alınıp barlýar. Bäsleşiň jemine görä ýeňiji diýilip olan edilen ýaş döredijilere, ýaşlar uramasynyň merkez geňeşi hemde bilim ministrligi tarapyndan hormat hatlary we ýadygarlyk sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşuruldy. Bätleşige gatnaşanlar ýaşlaryň döredijlik zekinlerini ýüze çykarmaklaryna, ukyp başarnyklaryny açyp görkezmeklerine döredilgen mümkinçilikler üçin türkmen halkyna meýleli tere gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler.